Yanlan diyar, zar et bütün eleme. Devran dolanını Türkmen iline. Ait aydımsı, koy ver sesin barını. Alkışlap arkada gül diyarını. Kahraman arkada vatanın halkım. Elime zar etti yanlan diyarım. Öňe watan ýaşa sen kalkın. Sensin yeketägim, dünýäde barım. Kalkınmadan vatan yanlan diyarım. Vatan halk arkada zeminde barım. Sen erkana ülke, görkana mekan, arkadağlı bar yar, geleceğe bakan. Bu yollarda il arzu yatanlar, bu yol arkadağın saylan yoludur. Bu ele toprağım, ata vatanlar, kovaçlığın şunlasından doludur. Şanlı tarih, her günümüz toyda vara. Medeniyet sungot gülleyer, kakılyar deprek nagara. Yüreklerde olsam coşya, bu devrun vaskın yazara. Ömür size, devran size, alkış size arkada, şöhret size arkada. Assalamu alaikum. Bir karar döwletimiziň bagtyarlyk töwrüniň mehriban adamlary.
Salam alik güneşli diyarımızın aydıb saat muştokları. Edid adamlar, häzir Türkmenistanyň prezidentiniň aglan eden Türkmeniň altyn asır bäýatçygynyň çäklerini geçirilýän ýanglan ýarym telewizýasymyda başlaýar. Ýanglan ýarym telewizýasynyň çäklerini çykyş edýän höwetçiň aýdymçy ýaşlar üçin öz sunuty bilen watanymyzyň şöhratly wakalaryny wasp etmek, Türkmeniň milli aýdym saat sunutyny dünýä ýaymak iň bir mukaddes däpleriniň birine urly. Türkmenistanyň şany garaşsyzlygynyň şöhraty 28 ýyllyk toýunyň toýlanýan ýylynda şeýlekem hormatly prezidentimiň aglan eden Türkmenistan rowaşyň watan ýylyny hemde ýurdumyzyň ýatan çykmajak şany wakalary besenýän pursatlaryny ýanglan ýarym telewizýasynyň şäklerini ýanglanjak. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk dogrunyň täze öwüşgünni aýdymlaryny diňlemek diýsen buýsan şudur. Höwetçiň aýdymçy ýaşlaryň ýanglan ýarym telewizýasynyň aşky we şäher we welaýatlar boýunça garaşlygymyzyň 28 ýyllygynyň şanyna geçirilýän tapgyry bugün döwrümizin şöhratly wakalaryna baý gadymy Lewap topragyna dowam edýär. Jeyhun boyu gadim düzler, ata baba mekanyňdyr. Amy derýaň tolkun nury hiç soňlanmaz mukamyňdyr. Täze köşkü eýwanlaryň dünýä şöhraty şanyňdyr. Arkadaň ak ýoluny ýanglan gadim Lewap halkyň bek ykbalyny Ýanglan gadim Lewap. Pursatyn peýdalanyp halkymyzyň milli gymmatlyklaryny, ruhy baýlyklaryny, medeni genji hazynatyny, şol sany aýdym saat sunugatymyzyň halkary derejesinde şöhratlanmagyna ak ýollar açýan milli sunugatymyzyň hak hugunlary gahrman arkadaýymyza tüý sürekden alkyşlar aýdýar. Goy halkymyzyň ruh gymmatlyklaryna ak ýollar açýan gahrman arkadaýymyzyň jany sag, ömrü dok bolsun. Türkmenistan döwletimiziň şan şöhratyny jümle jahana dawaralandyrmakda alyp barýan bek işleri madama rowaj arsyn. Mehriban adamlar, hormatly tomoşaçylar, häzir ýanglan ýarym telewizýasynda gatnaşýan ýaş şekin aýdymçylamada adalatly baha berjek emin agdalanmady bilen tanış edýär. Eminer toporunyň başlygy, Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkeziniň Mukamlar Köşküniň direktory, Türkmenistanyň halk artisti Kerim Aliýazow. Türkmenistanyň halk artisti Gulşat Gurdowa. Türkmenistanyň halk artisti Suhan Orazberdiýew. Türkmenistanyň halk artisti Lele Begnazarowa. Türkmenistanyň sunugaty at gadanan işgäri Usat Halipa Kambazydyr sadan namy Hakberdi Hudaýberdiýew. Türkmenistanyň at gadanan artisti Atajan Berdiýew. Türkmenistanyň at gadanan jurnalisti Täzegül Nurmammedowa. Arkadaň ak ýoluny ýanglan gadim Lewap. Gül watanyň baht ýoluny ýanglan gadim Lewap. Döwrüň beýik akbalyny ýanglan gadim Lewap. Hormatly adamlar, mehriban tomoşaçylar, häzir ýanglan ýarym 2019 telewizýasynyň Lewap golaýaty boýunça saýlama tapgyryna başlaýar. Elbette mehriban adamlar, hormatly tomoşaçylar, şugunky bäýatçymyzdy ilkinji bolup çykşetjek aýdymçyny agardylar bilen sahnamyza ýollamak üçin biziň kärdeşimiz Ak Mehmet bilen bolsan garaşyp durlar. Şoň üçin häzir ilkinji aýdymçy bilen tanışdyrmak üçin kärdeşimiz Ak Mehmet bilen bolsany söz geçirýär. Kärdeşler söz sizde. Sazlyň köňüllüň aýnasy. Aýdymlaryň ömrü dowan. Gursagymda ýeke jümle. Watan jana şipa howan. Dowam tapan sunugatyň ak ýoly rowan diýdeleň asmana mesgin kalpda diýar ışgy wadyr izid watan seni ýurdun sowulmaz eşreti wadyr. Assalamu alaykum mehriban ýyleşer. Salam alayk aýdym saat sunugatynyň mehriban muştoklary izid tamaşaçylar. Edid arkadamyzyň saýasynda berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe Türkmenistan rowaşlygyň watan ýylymyzda mehriban ýyleşer. Milli medeniýetimiz, aýdym saat sunugotymyz dünýä derejesinde dawaralanýar.
Gahrman arkadamız yaş zekinlerin yüze çıkmagyna, olaryň ukuyup başarnyklaryny yüze çıkarmaklaryna ajaýyp şertler döredip berýär. Ene munyň aýdyň suwutnamasy bolan Türkmenistanyň prezidentiniň aglan eden Türkmeniň altyn asr wäsişiginiň çäklerine geçirilýän Ýanglan ýarym telewäsişiginiň 2019-njy ýylky welayet tapgyry, ýagny gadymy Lewap topragyny dowam edýär. Bizim Ýanglan ýarym telewäsişigine gatnaşýan ýaş zeki aýdymçylarymyza ul üstünlükleri arzu edýär. Medeniyet halkın kalbydyr diýen, sungatymyzyň hak howanary, gahrman arkadamyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak, tutýan tutumly işleriniň ilmidama rowaşlyklary beslenmegini tüýs ýürekden arzu edýär. Ine mehman ileşir, şeýle ýagşy arzuwlar bilen Ýanglan ýarym telewäsişiginiň Lewap welayet saýlama tapgyryna ilkinji bolup çykyş etjek aýdymçymyzy ýanymda çağırýar. Ýanglan ýarym, ýanglan ýarym, ýanglan ýarym, Mehman ileşir, Ýanglan ýarym telewäsişigimizde ilkinji bolup çykyş etmek ýaş zeki aýdymçymyz Lewap welaýatynyň Farawetrawynyň Medeniyet merkeziniň aýdymçysy Jelaleddin Muhtarow. Jelaleddin, sizi telewäsişigimize hoş gördük. Köp sağ olun. Anhaşy ýyl 2019-njy ýyl gahrman arkadamyzyň yglan etmegi bilen Türkmenistan rowaşlygyň watany diýip yglan edildi. Anhaşy ýylda da maňa Ýanglan ýarym telewäsişigine gatnaşmak meýser etdi. Jelaleddin, ine bugün şahatlykly ýatdan çykmajak pursatlaryň biri ähli Lewap welaýatynyň halky üçin esasan hem Ýanglan ýarym telewäsişigimizde gatnaşan ähli aýdymçylar üçin. Indi siz häzir telewäsişigimizde ilkinji bolup çykyş edýäňiz. Aslynda da tomoşaçylar ähli aýdymçylardan bir şowkunly, joşkunly çykışa garaşýarlar. Ýöne sahna ilkinji bolup çykyş edýän aýdymçydan tomoşaçyň biraz tamat has ulrak bolýar. Şoň üçin size şeýlerek soramyz bar. Sahnada gowy, joşkunly, şowkunly çykyş etmek üçin ýaş zekinli aýdymçy üçin näýil alham çeşmesi gerek? Siziň pikiriňizçe? Onha biziň gözel tebigatymyz, gözel ýurdumyz bar. Bize Ustad halipa bolup duran gahrman arkadamyzyň bize ustadlyk görellisi bar. Ondan başga da onha biziň gözel tebigatymyzy, gözel ýurdumyzy wasp etmäge bagtyar milletimiz var. Asuda asmanymyz, parahat zeminimiz var. Biz ýaşlar üçin öz başarnyklarymyzy, öz zehinimizi açyp görkezmek üçin iň uly ilham çeşmesi şolardyr. Dogry aýdýaňyz. Indi bir sahnamyza çykmadan odal bir ýürek arzuwlaňyzy, ýürek joşgunyňyzy iýleşmede ýetirseňiz, ondan soň size üstünlük arzu edip sahnamyzy gurdarsyz. Elbette Ak Mehmet, anha biz ýaşlara öz zehinlerimizi açyp görkezmekde, ol mümkinçilikleri durmuşa geçirýän gahrman arkadamyza ýaşlaryň, ýagny biz ýaşlaryň, aýdymçylaryň, bütün halkyň adynan alkışlarymyz şäksizdir. Şol mümkinçilikleri bize durmuşa geçirip berýän gahrman arkadamyzyň jany sag, ömrü uzak, belent başy aman bolsun. Köp sag bolun. Sag bolýan Jelaleddin, arzuwlaryňyz hasyl bolsun, bizden sizi köp saklaman, sahnamyza ýollaýas, üstünlük kemraňyz bolsun. Jelaleddin onu sahnamyz size garaşýar. Mehman iýleşir. Sahnamyzda ýaş zekili aýdymçymyz Jelaleddin Muhtarow garşylaýas. Dowamly menziller bolsun görkana, ilimi bar erkin erkana, arkadan guruna seviyama, nurun saçyandır meniň watany. Bagtyarlygyň sazyny çalyp, uzagıma mıyıkmalar gelip, Çalı
Mina çayları Bağda sarıma baryan yolları İn kucaklıdır Menin vatanı Bağtıyarlığın fadını çalıp Uzağıma mıyıkmalar gelip Arkadağın acavaydı mı bilen Ömü dünyeme benim vatanım Dünyeme vatanım Bağtıyarlığın fadını çalıp Uzağıma mıyıkmalar gelip Arkadağın acavaydı mı bilen Ömü dünyeme benim vatanım Dünyeme vatanım Dünyeme vatanım Jelalettin Muhtarov. Köp sağ ol yerine yetirip aydymyz üçin. Mehriman ileşler, hormatly tomoşaçylar, ine görüşme diýil ýaňlan ýarym telewizionynyň başynda Jelalettin Muhtarov biziň edi toprağymyzy, gödel diýarymyzy, gödel watanymyzy wasp edýän ogudan aydymlar, ajaýyp aydymlar bilen bäýatlaşygyň başlandy. Jelalettin ilkinji bolup bäýatlaşygymyzda sahnamyzda şyks edýäňiz, tolgun nursu birdi. Emin agdalamyz saňa nähili bahalary berer, nähili synlary berer. Ony häzir Eminimiz berjek bahalary synlary bilen tanış bolar. Häzir mehriban adamlar Jelaletdiniň ýerine ýetiren aydymyna bir özüniň synlaryny bermek üçin Türkmenistanyň halk artisti Kerim Ilyazowa söz geçirýär. Halife başçysyna söz sizden. Assalamu alaikum, mehriban adamlar. Ana şun biziň hemmemiz üçin, medeniýet sunat işgärleri üçin ullukan, bayramçylyk. Sebebi Gahrman arkadağımyň saýasynda ýaş nesiller, o ýaş aydymçylar, sunat işgärleri sahnada watanymyzy wasp edýärler, ýurdumyzy wasp edýärler. Diýmek biziň ýurdumyz asuda, parahat, şol asudalygy, parahatlygy Gahrman arkadağımyz bize owa döredip berýär. Şoň üçin ana şol ýaňlan ýarym telewizionynyň owa ilkinji aydymçysy ana aydym aýtdy. Ana şol pursatda hemmemiziň adamyzdan Gahrman mehriban arkadağymyza köp sawalny aýdýar. Goý Gahrman arkadağymyzyň jany sag bolsun, ömür uzak bolsun, başy dik bolsun, elmydama türkmeniň medeniýeti, sunaty Gahrman arkadağymyzyň saýasynda dünýäň ýüzüne ýaňsalsyn. Jelalettin ilkinji bolup çykyş etdiň, o tüýsürekden gutlaýar. Elbetde ilkinji bolup çykyş etmeň özi, onu da watanymyzy wasp edip aydym aýtmaň özi uly zat. Inni sen häzir sahnada şol ikinji aydymyň hinglenip berseň, onuň synymyzy ýene de berersin. Hey, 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 oh. Galanyň düýünü ekellerin ary. Gizeler ýatmaýyn, söýerler ýary. Gyýdgyny näzikdir dutaryň tary. Eline ýaglyg yelpetelendi. Eline ýaglyg yelpetelendi. Yelpetelendi. Eline ýaglyg yelpetelendi. Eline ýaglyg yelpetelendi. Berekella. Ana şu ilkinji aydan aydymyňda owa käýerine owa siz mümkinçiligiň birazjyk sesin gyrly olam sen özüňem şu wagt bilip duran sebebi aydymçy esasy şol howa şertlerine de bagly. Owa ilkinji elbetde ilkinji aydym aýdanda bir tolgunan soň
Ýönen ustayda kärdeşlemez bar. Olaram şol saňa pikirini aýtmak isleýärler. Häzir mikrofony halipalara geçirýän. Elbette mehriban adamlar, hormatly tomoşaçylar. Jelaletdiniň ikinji ýerine ýetiren aýdymyny Türkmenistan sunugaty atgadan işler. Hak berdi, Hudaý berdi we hormat bilen söz geçirýär. Halipa başlygyny. Assalamu alaykum kardeşler adamlar. Celaleddin Aydımy şu Türkmenin milli gururlaryny merkezlik boldy. Şonu aýtdym men bu ýytanymy beýan edesim gelýär. Ya bizim milli gururlarymyz. Görýäňiz şu bir aýdymyň içinde 4-5 uğurdan aýdylýar. Näme alamat bizim sunudymyň gadymlygy. Halk dörejiňi köpräk ýüzlenseň sen sesinde owadan şiireltesin wa niýe men şu aýtmagyň düýp sebäbi sizden isleýär hem estrada görnüşinde hem vokal görnüşinde hem de Türkmeniň gadym milli eserlerimizi siz dünýäye aýmaly ýaşar da berekelli diýen. Sag bolun Halipa. Köp sag bolun Halipa, ardular hasyl bolsun. Jelaleddin emin agdalamadan berjek bakalar bilen tanış bolasyn gelýärmi? Elbette bir de tomoşada oturan ähli iýleşeme, diňleýijilerimiz hem garaşýarlar. Gelin amno Jelaleddin ýerine ýetiren aýdymyna emin adalarymyň berjek bahalar bilen tanış bolalım. 10 9 9 9 9 Jemi 66 deň boldy. Jelaleddin gadana üstünlüğü dölen tüýsürekden gutlaýar. Mundan beýlägem tüýdini üstünlükleň, gowaşyklyň ýaranmagyň tüýsürekden ardy edýär. Köp sag bol. Mehriban iýleşler, hormatly tomoşaçylar, Ýanglan ýarym telewiziýanyň dowam edýär. Dünýäden. Kärdeşimiz Akmehmet bilen Bostan häzir ikinji aýdymçy bilen tanışdyrmaly. Ýöne kärdeşimiz şu bize tomoşada oturan dinleýijiler, tomoşaçylar bir şowhunly ýer şarpsalar ikinji aýdymçyny sahnamyzda guraşok diýerler. Mümkin bolsa bir şowhunly ýer şarpyp bäsleşigmidi şatlyk bilen şowhun bilen dowam edeli. Gelin indi aýdymçymyzy tanışmak üçin kärdeşlerimiz Akmehmet bilen Bostana söz gedegini berelim. Kardeşler, köp sag bolsun aýdýas. Mehriban iýleşir, inni Ýanglan ýarym telewiziýanyň Lewap welaýaty saýlama tapgyryna inni çykyş etjek ýaş dekilli aýdymçy gyýdymyz. Lewap welaýatynyň Koýtönag etrawynyň medeniýet merkeziniň aýdymçysy Ogul Nur Taýyrowa. Ogul Nur sizem Ýanglan ýarym telewiziýanyňda hoş gördük. Salam edýärler. Men Köýtönag etrawy medeniýet merkeziniň aýdymçysy Ogul Nur Taýyrowa. Maňa da Ýanglan ýarym 2019 telewiziýanyňda çykyş etmek maňa da miýeser etdi. Men hem medeniýeti öz goşanymy goşýanymy ören, begenýän, öz zähmet çekýän ýerimizde de aýdym aýdýan, tans edýän, bayramçylyk çärelerini, folklor çykyşlaryny, gerek ýerlerine çeperek goýuşlaramy goýan, şeýle zamana ýetiren üçin gahrman arkadamyzy köp sag bolsun aýdýan. Ogul Nur, anha şu bäsleşikde sen Türkmen milli libasy bilen çykyş etýän, nähili aýdym bilen çykyş etmekçi? Halk aýdymy, Görogly Şadesanyň halk aýdymy ýerine ýetirýän. Onda Ogul Nur köp saklaman, sahnamyza ýolaýas, üstünlük hemraň bolsun. Sag bolun.
Köp sağ ol oğul Nur. Dünya gödel. Gelle. Oğul Nur geldik. Köprägem garaşdyrdyk, geldik. Mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, inem Oğul Nur'un ýerine ýetiren aýdymyna hemmämiz tomoş etdik, diňledik. Oğul Nur köp sağ ol, ýerine ýetirip beren aýdymyň üçin owadyňyz mundanam belenten ýanglanmagyň tüýsürekden ardy edýär. Sağ olun. Mehmanlar gelingende bolsa Oğul Nur'un ýerine ýetiren aýdymyna syn bermek üçin Türkmenistanyň halk artisti Leyla Begnazarova söz bereli. Salam alik mehribanlar, mehriban illeşler. Ine bizim arkadagly ýurdumyzda toýlaşyp eýen bir näçe wagt bäri şu ýanglan diýarym toýda barata dowam edip gelýär. Vilayetlarda, Aşgabat şäherimizde şeýle owadan derejede geçirildi. Ne bugun kun bolsa gadim Lewap vilayetine geçirilip ötýär. Şoňa gelenimizde bir begenýät, buýsanýat şeýle asuda asmanyň astyna, parahat zeminiň üstüne aýdymly saatly toýlap ötýär. Elbetde şu toý bilen tüýsüremden hemmäňizi gutlaýan Gahrman arkadağımız şeyle toylu zamana yetirdi. Şular ýaly toylar toylamak, şular ýaly zihinler saylamak, zihinleri owadan sahnalarda görmek hemmämize nesip edip dur. Şoň üçinem Gahrman arkadağımyza şeyle aýdymyz sady bize hasam belentliklerde peşkeş beren üçin tüýsüremden sag bolsun aýdýan goý Gahrman arkadağımyzyň jany sag ömür uzak bolsun, tutýan tutumly işleri hemişe rewaçlyklara wetlensin. Ede şu ýerde eýem ikinji aýdym diňläp ötýär, elbetde ýaşlaryň şeýle aýdyma höweslenip bir sahnalarda çykyş etmek. Biz bu ýetlenler ine Oğul Nur gyýdymyz elbetde bir türkmen milli eşigine, şaýseplerine bir sahna çykyp bedäp ötýär. Bizi şeýle bu ýetlenlerdi hemem halk aýdym ýerine ýetirmegi, şu halk aýdyma ýerine ýetirmegi bir ymtylmagy bizi begenler ýöne näme? Elbetde aýdym diýlenne öwrenmegiň hiç çägi ýokda. Şoň üçin hemişe halipalar dinlemeli bolýar. Gelecekde şeýle owadan edip ýerine ýetirersiň diýip ul umyt bilen saňa ak ýol arzu edýän köpräk işle. Indi hani ikinji aýdymy dinläp göreli. Aşgabatyň agşamyna, ay nurunyň ýalkymyna, yürek coşsun halkymyzda, bir taraf eziz vatanım, tedervat yollar senne, dosoğunluk iller senne, sayrak şirin diller bizde, bir taraf eziz vatanım, öňe can vatanım, sana şöhret şan vatanım, arkadagyň saýasyna, illerin aman vatanım, öňe can vatanım, sana şöhret şan vatanım, gahrmanyň saýasyna, illerin aman vatanım. Sağ ol. Ine ýanky diýenimde inteksen ýaş, şoň üçinem köpräk işlemeli, sesiň üstüne köpräk işlemeli, aýdymlaň üstüne halipalar dinlemeli. Sana gelecekde ak ýol arzu edýän. Sağ olun halipa. Sağ olun. Köp sağ olun halipa, arzular hasıl bolsun. Oğul Nur, bizem size ýene bir ýola tüýsürekden üstünlikler arzu edýäs. Elmadama owadyňyz şular ýaly dabarlarda, bayramlarda ýanglanyp durmagyny tüýsürekden arzu edýäs. Mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, Oğul Nur'un ýerine ýetiren aýdymyny gelin Emin Agdalamyzyň berjek bahalary bilen tanış. Tomoşaçylar, ýanglan ýarym telewiziýanymiz dowam edýär. Dünýä gödel. Aýdym saat hemmelerin ýüregine täsir edip biljek zatlaýjy gudrat. Aýdym saat adamyň kalbyny ganatlandyrýar, ruhuny lezzet berýär. Elbetde bugün mene ýanglan ýarym telewiziýanyda gatnaşýan ýaş şeýle aýdymçylarymyz özleriniň joşuny aýdymlaryny ýerine ýetirýärler. Häzir ikinji, däli üçünji aýdymçy bilen tanıştyrmak üçin kärdeşimiz Ak Mehmet bilen Bosany söz geçirýär. Kärdeşler, söz sizde. Mehriban illeşler, ýanglan diýarym telewiziýanymiz Lewap vilayetina uly şatlyk şowhun gyzgylaňly ýagdaýda dowam edýär.
Biziň indiki bäsleşigde gatnaşýan indiki ýaş zekilini aýdymçymyz Lewat welaýatynyň Kerket raýonynyň medeniýet merkeziniň aýdymçysy Yusuf Qılıjov. Yusuf, bäsleşikde sizi hoş gördük. Köp sağ olun. Gahrman arkadağımız yurdumuzda ähli pudoklar bilen bir katarda Türkmen medeniýetiniň hem ölçüleriniň täze belirtiklerini çykardy. Döwlet adam üçindir diýen päkil ýörelgen öňe türýän Mähriwan gahrman arkadağımızda ýüregimizde kalbymyzda buýsanjymyzyň çägi ýokdur. Biz aýdymçylary bolsa ata watanymyzyň bagtyarlyk döwrümüziň gahrman arkadağımyzyň watpyny ýetirmek galýar. Bize şeýle mümkinçilikler döretýän Mähriwan arkadağımyza köp sag bolsun aýdýan. Basan tuwalamy Yusuf'un bugün ýüregi joşup dur. Özüniň buýsançly arzuwlaryny ýerine ýetirip dur. Yusuf, häzir sahnamyzda näme aýdym ýerine ýetirmekçi bolýaňyz? Men sahnamyzda halipalarymyzyň ýerine ýetirýän Lälem diýen aýdymny ýerine ýetirmekçi. Aýdymy saýlamagyňyzda bir aýratyn sebäpler boldymy? Howa. Şol aýdym meniň ýüregime ýakyn, soňam bir joşkunly aýdym, gowaýdym. Soňam halipalan saýlan aýdymlary gowaýdym da. Şoňa üçin şol aýdym men saýlap aýtmagy gowurdym. Halipalaryňam şol aýdymy seň sesiňe has ýakynny pasapladylar. Howa, şol sesiňe ýakyn, sesiňe dogry gelýär diýip halipalan kömegi bilen şol aýdym saýladym. Ona halipalaryň beren maslahaty bilen hemem halipalarymyzyň ýerine ýetiren aýdym bilen bir joşguny çykyş edip hemme iýleşlerimiziň emin agdalarymyzyň gyzgyn garşylamasyna eýe bolmagyňyzy arzu edýäs. Yusuf, ýene de bir gow edip öz ýüregiňdäki ähli arzuwlaryňy iýleşmemiz bilen paýlaşsaňyz. Şeýle ajaýyp mümkinçilikler döret beren Mähriwan arkadağymyzy köp sag bolsun aýdýan. Goý Mähriwan arkadağymyzyň jany sag başydyk tutumly işler elmydam rowaj alsyn. Sağ olun Yusuf, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Biz hem size sunuga däleminde mudama üstünlüklerin ýar bolmagyny süýs ýürekden arzu edýär. Şuňky bäsleşikde de size üstünlükleri arzuwlap sahnamyza ýollaýas. Köp sag olun. Acayip bir gayma lelem Çekti bakar karomuma Acayip bir gayma lelem Senin bakar bilindin duş Kolları girdi pedinaz Vardır koşar yali, gözüm sana düşür yali. Çumuç vardır koşar yali, gözüm sana düşür yali. Kıllelim koşar yali, başındaki öymelelim. Kıllelim koşar yali, başındaki öymelelim.
yoktur tenden doymal elem. Arman yönümün çaklı yoktur tenden doymal elem. Tivi katımız firhoş, bana firhoş dimel elem. Acayip bir gaymal elem. Yoktur tenden doymal elem. Yusuf Qilijev. Köp sağ olsun aýdýas, ýerine ýetirip beren aýdym üçin. Köp sağ olun. Size üstünlük ardyk edýäs, elmada ama ul üstünlükliň hemram bolmagyny tüýsürekden ardyk edýäs. Köp sağ olun. Mehman ýeleşler gelingini bolsa, Yusufuň ýerine ýetiren aýdymna syn bermek üçin Türkmenistana halk artisti Suhan Orazberdi we söz berelim. Assalamu alaykum, hormatly dinleyijiler, hormatly adamlar. Hormatly ýaglan diýarym telewizionasyna gatnaşýan jigler, oglanlar, gyýylar. Inhe biziň şeýle ajaýyp zamanamyz, şeýle ajaýyp döwletimiz, şeýle ajaýyp ýurdumyz bar. Biziň gahrman arkadamyz bar. Sunwatymyzyň hak gowanlary, sunwatymyza halipalyk edip beren, bize ak ýollary, ajaýyp ýollary açyp berýän gahrman arkadagly ýurdumyzda ýene bir toy, şeýle ajaýyp toy bilen, ýaglan diýarym telewizionasyny bilen hormatly adamlar sizi hemmäňizi gutlaýan. Inhe ilmidamada şu ýaglan diýarym telewizionasyny ýylba ýyldan şowkun artýa, biziň ýurdumyzdaky ähmiýeti täze-täze aýdymçylar ýüze çykarýar. Şu zatlaryň hemmesi türkmen sunugyna goýulýan hormat diýip düşünýär. Gahrman arkadamyz tarapyndan türkmen sunugyna goýulýan hormat ýaş dehinleri ýüze çykarmak üçin. Eýem ençe ýyl bäri şu ýaglan diýarym telewizionasynyň üstü bilen ençeme aýdymçylar ýüze çykdy. Halkyň söýgüsine münasip bolan. Ýusup jigimiz barada aýtsam, şu sahnada özüni gowalyp bardy Ýusup jigimiň. Sahnaň düzgünem şeýle. Şol dinleýije näçe şatlyk paýlap bilseň, sahnada özüň erkin alyp bar bilseň dinleýiji senden lezzet alýar. Şonu şu Ýusup jigimizde gördüm. Men elmidama diýen şu gatnaşýan jiglerimize olanlara gyýylara bäseşik duýgusy bolsun ýüregiňizde. Bir şeýle bir çykyş däle, ýaglan diýarym bäseşigi. Şu Ýusupda şu bäseşigiň bir ruhuny duýdum. Ýusup ýene ikinji aýdymga bir owazlandyryp ber, ondan soň synymyzy saňa berersin. Baştyna halyp ulgy wesülen. Quwan gül diyara ferit, quwan gül diyara ferit, ýaşyllary hormat edip Bagtiyarlyk bagta yetip can vatanım Türkmenistan. Bagtiyarlyk bagta yetip can vatanım Türkmenistan. Öňe öňe Türkmenistan, diňe öňe Türkmenistan. Can vatanım Türkmenistan. Arkadaga şöhrat dilep, diňe öňe Türkmenistan. Arkadaga gaýrat dilep, diňe öňe Türkmenistan. Arkadaga şöhrat dilep, diňe öňe Türkmenistan. Berekella. Henidem köpürek işlemeli, sesin üstünde işle. Näçe aýtsaň sesin taplanýan, saňa geljekde diňe üstünlük, şowly çykyşlar awray tüýsürümden arzu edýän. Köp sağ olun Halipa. Sağ ol Halipa, arzuwlaňyz sağ bolsun. Ýerleşler gelinginde bolsa, Ýusufuň ýerine ýetiren aýdymyna emin adalarymyzyň berjek bahalary bilen tanış bolalım. 10 9 10 Ýusufuň ýerine ýetiren aýdymy jemi 68-de deň boldy. Yusuf Qadanan sunumy bilen tüýsürekden gutlaýar. Köp sağ olun. Mehriban ýeleşler, hormatly tomoshaçylar, ýaglan ýarym telewizionasyny dowam edýär. Dünýä gözel. Şular ýalyk ogudan giýjede, şular ýaly şugdurumlaň saatlaşygynda, şular ýalyk ogudan akşamda bir şeýle joşun aýdymlar dinlemek näil ýakymly. Elbetde mekan. Aýdymsaz ömrüňi ýaşadýar, hem ýaşadýar. Aýdymsaz öz ömrüňi aýdym bolup ýaşamagy çağırýar. Gel şoň üçin hem tomoşaçylarymyzy hem de aýdymçylarymyzy garaşdyrman, aýdymsaz telewizionasyny dowam edip, bäsleşmede innik çykyş etjek aýdymçyny tanışdyrmak üçin kärdeşlerimiz Ak Mehmet bilen Bossana söz geçirelim. Kärdeşler söz bildir. Yalan diyarım, yalan diyarım, yalan diyarım, yalan. Dünyada
şeýle bir ýurt bar. Gözelligiň ýurdy, söýgüýüniň ýurdy. Cenneti görjekler muňa gelsinler. Gelsin köňül içre hoş niyet beslen. Gelsin bagtyň keşfin sinlemek islen. Dünýäde şeýle bir ýurt bar. Türkmenistan. Gözel Türkmenistan döwletimizni, Türkmenistan rowaşlygyň watany elimizni, mehriban ýerleşler, gadim lewap toprağına geçirilýän Ýanglan ýarym telebäsleşigimiziň indiki çykyş etjek aýdymçysy ýaş zekili aýdymçygymyz Nowul Joraýewa. Nowul sizi Ýanglan ýarym telebäsleşigimizde hoş gördük. Salam hormatly myhmanlar, emin agdalary. Mehriban arkadağımız yurdumuzda aydımsa sınıwatını ösürmekde taýsız tagallalar alyp barýar. Aydımçı ýaşlaryň ilham çeşmesi berkarar döwletimiziň bahtiýarlyk döwrüne ata watanymyz, gülli ýarymyz, mehriban halkymyz üçin gaýnap joşýar. Ynha şu gün hemen Ýanglan diýarymy, owadan watanymyzy, mehriban arkadağymyzy wasp edýän watan diýen aýdym getirdim. Yaş kalımızdan gahrman arkadağımızı yaş zihinleri açıp görkezmekde giň yol açan üçün köp sağ bolsun maýdýaryn. Köp sağ bolun, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Nowul sizi sahnamyza çağırýas. Ýanglan ebedi aýdyma dönüp, goý diňlesin zemin Türkmenistanım, sana canım diýdim, akbalym diýdim, sen jandan has ediz Türkmenistanım. Nowul köp sağ bol, ýerine ýetirip beren aýdymyz üçin.
Ine mehriban iyileşler, hormatly tomoşaçylar, nowul gözel diýarymyzy, zan watanmady wasp edýän ogudan aýdymy öz bolşuly owada ýerine ýetirdi. Nowule biz ulysynlyklar tüýsürekden ardy edýär. Ine nowulun ýerine ýetiren aýdymyna bir synlaryny bermek üçin Türkmenistanyň atgadan artisti Atajan Berdiýew söz geçirýär. Başlygyna. Assalamu alaykum, hormatly iyileşler, hormatly halipalar. Ne doğrudanam Mehriban arkadamynyň saýasynda biziň güllerimiz toýlara wetlenip durda. Ine şu günem doğrudanam gadymy lewap topragyna ine şeýle owadan sahnada biziň ýaşlamyzyň, ýaş dehilemizin arasynda şeýle owadan ýanglan diýarym telewizýasy dowam edip du. Şeýle owadan toy bilen siziň ähliňizi gutlaýan bize şeýle sunwatda, medeniýetde ululy ýolları açyp beren, giň mümkinçilikleri döredip beren Mehriban arkadamyza köp sag bolsun aýdýan. Goý Mehriban arkadamyzyň jany sag bolsun, alyp barýan il ýurt bähwetli işleri rowaç bolsun, belent başy aman bolsun. Nowul barada aýtsak, nowul sen tüweleme gowy sesiň bar, arasa sesiň bar. Ene şu owadan sahnada çykyş etdiň öz aýdymyň bilen watanymyzy wasp edýän aýdymy şu taýda ýerine ýetirip berdiň. Ýanky diýişmeýär owadan arasa sesiň bar ýöne. Esasy aýdymça gerek zat ynam. Şu gelende sahna gelende ilki bilen ynamly gelmeli, ynamly aýdym bilmeli. Aňyrbaş bilen bilmeli aýdymy. Şu sen ýadyňdan çykaran ýagdaýynda da eýem şeýle bir ýatlamaly, şol öz bolup gitmeli. Ola birinciden, ikinciden tolgunmagy şu elbetde hemme aýdymçyda men pikirimçe sahna çykýança hemme aýdymçy tolgunmagy başyndan geçirýärdi. Ýöne sahna çykan soň tolgunma saňa eýem ziyan berip başlaýar. Sen sesiňi titredip başlaýar. Eýem biraz oda ýanky aýdymyň hemme tomoşaçylara ýetýär-de. Şoň üçin esasy zat ynamda çykanda ynamly özüňe ynamly duýmaly sahnada. Batyrlyk gerek. Dogrudan şu sahnada esasy zat ynamly, batyrly bolmaly, batyr bolmaly. Şoň üçin saňa gelecekde üstünlük arzu edýän innem bolsa ikinji aýdymyň bir ýerine ýetirip beräýsiň. Köp sağ ol. Sağ ol. Doğrudanam ene owadan sesiň bar diýdik de, ýani doğrudanam owadan sesiň bar, duru sesiň bar. Ýöne her bir aýdymyň özüniň häsiýeti bolýar. Şol häsiýete görä şol aýdymy ýerine ýetirmeli. Sen şu ýanky başda belläp geçişmeýäli, şu sen tolgunmaň saňa ziyan berýär. Şu esas seniň aýrmaly zadyň şu tolgunmaň aýrmaly. Tolgunmaňy aýryp bir ýürekden şol aýdýan aýdymyňa ynanyp aýdmaýdanda şonu aýdym ýerine düşýär. Saňa gelecekde üstünlük arzu edýän köp sag bolun. Köp sag bolun Atajan agam. Mehriban ýeneşler geliňinde bolsa, nowulyň ýerine ýetiren aýdymyna emin agdalarymyň berjek bahalar bilen tanyş bolalım.
Noğulun yerine getiren aydymy Jemi 68'de deň boldy. Noğul gazanan şunun bilen tüýsürekden gotlaýas. Ýene bir ýola size ul üstünliklen kemra bolmagyny tüýsürekden ardy edýär. Köp sag bol Noğul. Edi dileşler, Ýanglan diýarym telewätleşiginde dowam edýär. Biziň ýanymyzdaky iňi aýdymçymyz Lewap welaýatynyň Darganaty Trawnyň Medeniýet Merkeziniň aýdymçysy Faruh Ergeşew. Faruh, sizi şuňky bähleşiginde hoş gördük. Sağ olun. Assalamu alaykum mehriban adamlar, hormatly emin agzalary. Dana arkadağımız Türkmen medeniyetini hem de sunugatını ösürmekde taýsız tagallalary edýär. Türkmenistan rowaşlygyň watany ýylyny, Türkmenistan döwletiniň gülläp ösüşini hem de hormatly prezidentimiziň alyp barýan asylly işlerini wasp edýärligimi begenjimiň hem de buýsanjymyň çägi ýok. Goý hormatly arkadağımyzyň jany sag, il ýurt bähbetli alyp barýan işleri mundan beýlegim rowaj alsyn. Köp sağ olun, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Faruh, ine şu ýerde bir size şeýleräk sorak, ondan soň sahnamyzy guraçak. Aslynda üstünlük diýilýän zat näme zat? Üstünlük diýip näme düşünýäňiz? Üstünlük bu Ak Mehmet ilki bilene halkın söýgüsini gazanyp bilmeklik. Hem de eneň ataňy, maşgalaňy öz edýän işleriň bilen begendirip buýsandyryp bilmeklik. Hem de şeýle asuda ýurdumyzda, arkadagly ýurdumyzda hormatly prezidentimiziň alyp barýan işlerini wasp edip, il içinde awraýdan peýdalanyp bilmeklik, ulu üstünlük mükhem diýip düşünýän. Faruh, Ýanglan ýarym telewäsleşigimizde ýanky beren jogabyňyz üçin sag bolsun aýdýas, gaty ýerlikli jogap. Ýanglan ýarym telewäsleşigimizde nähil aýdym bilen geldiňiz? Meniň ýerine ýetirip berjek aýdymym Mekan Seýidowyň sazyna, Şöhrat Mäşeripowyň sözüne söýgüliyim. Estrada aýdymy. Söýgüliyim diýen estrada aýdymy, şeýlemi? Hawa. Söýgüliyim diýen aýdym diýdiňiz bolýan biziň üçin hem has, gyzykly görünýär. Şu aýdymy sahna çykmazdan olar bir went biziň üçin hem hiňlenip beräýsiňiz. Baş üstüne. Kış geçer, yaz geler açılar güllüm, söýgümiz wasp edip sayrar bilbiller. Oy geçtin wagtlar, aýlar, ýyllar, maňa seniň barlygyň biz ýanymda söýgülüm. Ay berekella, köp sag bolsun aýdýas. Men şu bäsleşikde gatnaşan ähli bäsleşlerime üstünlük arzu edýän, hem de bize şeýle mümkinçilikler ötüp beren gahrman arkadağımyzyň jany sag bolsun, il ýurt bähbetli alyp barýan işleri mundan beýlegim rowaj alsyn. Sağ olun Faruh, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Bizden sizi köp saklaman, sahnamyza ýolaýas, üstünlük hemraňyz bolsun. Sag olun. Bu dünyada özge bahtı islemen min islemen, maňa seniň barlygyň biz ýanymda söýgülüm. Yüregimde başga arzuwlary beslemen, maňa seniň barlygyň biz ýanymda söýgülüm. Kış geçer, ýaz geler açylar güller, söýgümiz wasp edip saýrar bilbiller. Goý seniň barlygyň biz ýanymda söýgülüm. Söýgümiz güýsalyň urýar ýüregim, bu dünýede diňe sen geregim. Maňa seniň barlygyň biz ýanymda söýgülüm.
için, bu durmuşda bağıtlı yaşamak için. Bana senin varlığın bit yanımda tüygülüm. Kış geçer, yaz gelir, açılır güller. Söygüymüz mahvedip sayrar bilbiller. Koy geçse, geçsin vaktlar, aylar, yıllar. Bana senin varlığın bit yanımda söygülüm. Bana senin varlığın bit yanımda söygülüm. Bana senin varlığın bit yanımda söygülüm. Nugrun saçar bu oğudan şakana, bu söygü dünyası. Şuğlusundan kışam dönür bakara, bu söygü dünyası. Faruk yerine yetirip beren aydym üçin köp sağ bolsun aýdýarys. Goý hoşu wadyňyzy berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne mundan bilen belentdiňnasyn. Sağ olun. Mehriban iýleşler, hormatly tomoşaçylar. Indi Farukyň ýerine ýetiren aýdymyna öz synlaryny bermek üçin häzir hormat bilen Türkmenistanyň halk artisti Gülşat Gurduwa söz geçirýär. Salam alik idit vatandaşlar. Oğudun yerde, oğudun bayramçılığımızı geçirip oturuyoruz. Oğudun adamların gülür yüzünü görmek, ol şuunki bahtlı dövrümüzün, bahtiyar dövrümüzün alamatıdır. Hemişe de mehran arkadağımızın sayesinde koy bizim yurdumuzda aydım saatler yanlanıp dursun. Şu arkadağımızın beriyen mümkünçülüklerden peydalanıp zihinlerimiz gün köpölüp var ya. Begenleriyen fırsatlarımız katıken. Şunum ina şu oğudun sahnada bir yerinden zihinli yaşlarımız bizi begenlerip dur. Hasım isleyen, talep eden zatlarımız kenler. Şoň üçin ähli mümkinçiliklerden peýdalanıp öz sungatynyň üstüne, aýdymlarynyň sesiniň üstüne işlemek ýene bir işlemek gerek. Elbetde halipalary köprek dinläp, maslahatlar sorap, ol maslahatlardan peýdalanıp elbetde yerine yetirip bilmek gerek. Sahna çykanda da öz aydymyň bilen ilk bilen şol yerine ýetirýän aydymyňy ilk bilen özüň söýüp bilseň, şo söýgüýüňi dinleýijilerine ýetirip bilseňiz, ine şo da bir üstünlikleriň biri bolup durýar. Faruk, men pikirimçe sen şu wagt öz aydymyňa, öz yerine ýetirişiňe söýgüýüňi özüňe bolan, şol sungatyňa bolan söýgüýüňi halkımıza yetirip bilinmeken diyen. Sana gelecekte üstünlük arzu ediyen. Sağ olun halifam. Indi ikinci aydımım yerine yetip bersen. Yan kaydımındanım has qov olsun. Baş üstüne. Aydıp bilmen gursukta söýgüými. Nice menzil kültürledim duyguymu. Bugünkü gün cimalına zar bolup paylaşıp bilemok sensiz gaygıymu. Bugünkü gün cimalına zar bolup paylaşıp bilemok sensiz gaygıymu. Paylaşıp bilemok sensiz gaygıymy. Paylaşsan da iyi. La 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 gaygını çalacağız sanırım. Ayt bolacak değil mi? İki ol aytsak. Bolacak gene. Tuğla ben berekella. Üstünlük arzu ediyen eminlerimidim. Häzir öz bahalar bilen
Yankı aydan sözlerimi devam ederler. Köp sağ olun halifa. Ardıglar hasıl bolsun. Dünýäň bilen bir Faruhun yerine getirişýäli, halifaň yerine getirişýäli bir şirin aydymlar ýanlanyp duran bolsa, oňa hiňleneni duýman galýar. Faruh emin agdalaryňam münasip bahalaryna eýe bolmagyňy tüýsürekden ardy edýär. Indi emin agdalarymyz saňa nähil baha bererkä? Gelin, mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, Faruhun yerine getiren aydymyna emin agdalarymyň berjek bahalary bilen tanış bolalım. Oğudan oğadıňa, şirin oğadıňa şular ýaly bayramlarda, toýlarda belenten ýanglanmagy tüýsürekden ardy edýär. Köp sag bolun. Sag bolun. Mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, ýanglan ýarym telebätleşigimiziň Lewap golaýaty boýunça saýlama tapgyry şahatlyk şoğun bilen, aýdym bilen, faaz bilen dowam edýär. Gelin orta bäteşimizde iniki çykyş etjek aýdymçyny tanıştyrmak üçin kärdeşlerimizi söz geçirelim. Yalan diyarım, yalan diyarım, yalan diyarım, Mehriban ileşer, kadırlı tomoşaçylar, mehriban mihmanlar. Ine bugün Ýanglan ýarym telebätleşigimizde indik çykyş etmek nowaty ýaş zekinli talip gyzmyz. Ýagny Lewap welaýat ýöriýte Sunowat Mekdebiniň Bagtyar talibi Dünýä Gödel Begali Wanky. Dünýä Gödel Ýanglan ýarym telebätleşigimizde sizem hoş gördük. Sağ olun. Sunowatymyzyň hak gowandary, mehriban gahrman arkadagymyz türkmen medeniýetini sunuwatyny ösürmekde giň mümkinçilikleri döredip berýär. Esasan da türkmen opera sunuwatyny täzeden dikeldip berdi. Biz ýaşlaram näme şular ýaly mümkinçiliklere jogap edip, özüňizde irginsiz işläp, zähmet çekip, halkymyzyň ýüreginden orun tutýan aýdymlary ýerine goýup bolup durýar. Dünýä Gödel, biz bilýär, sen şu bätleşige ilkinji gede gatnaşaňok. Bu ýyl nähili taýýarlykly geldiň we nähili aýdymlary bize ýerine ýetirip bermekçi? Bu ýyl men Ýanglan diýarym telebätleşigine Garlabaç aýdymyny getirdim. Ýöriýte Sunowat Mekdebimiziň moýlumlary bilen maslahatlaşyp, hemde halipa aýdymçylarymyz bilen maslahatlaşyp, olaryň kömeklerini, goldawlaryny alyp, şu bätleşige taýinlik gördüm. Dünýä Gödel, biz bilýäs, ýa sizden belläp geçdiňiz, mehriban arkadamyz aýdymsal sunowatymyzy, opera vokal sunowatymyzy täzeden dikeldip berdi. Şulu gurda da bir näçe biziň ustadlarymyz, beýik halipalarymyz bar. Şol halipalardan haýsylaryny özüňizde gaýbana halipa tutunýaňyz? Men Türkmenistanyň gahrmany Maya Kuliýewa, Medeniýet Şahverdiýewa, Guljan Hümmedowa ýaly beýik ustad halipalarymyz özüme gaýbana mekdep edinýärin. Bize şeýle ajaýyp zamanany peşkeş beren mehriban arkadagymyzyň jan sag ömrüniň uzak bolmagyny, halkyň bähwidi üçin tutýan tutumly işleriniň mundan beýlekde rowaç bolsun. Sağ ol Dünýä Gödel, arzu bilen hasyl bolsun. Bizem saňa şu bätleşikde ulu üstünlikleri arzulap sahnamyza ýollaýar. Men gülüp çykdym
Dünya gözel Begaliýewa. Dünya gözel ýerini ýetirip beren owadan garla başlayan aýdymyz emin agdalarymyzyň gowy bahalaryna münasip bolarsyňyz diýip umyt edýäs. Dünya gözel Begaliýewa. Ýerini ýetirip aýdymyz üçin köp sag bolun. Emin agdalarymyzyň münasip bahalarynda iyi bolmagyňyz tüýsürekden ardy edýäs. Mehriban ýerişler gelinginde bolsa Dünya gözel Begaliýewanyň ýerini ýetirip beren aýdymyna syn bermek üçin Türkmenistanyň atgydan jurnalisti Tedgül Nurmehmetova söz geçirelim. Sağ olun. Salam aleyk, bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň mehriban adamlary, hormatly halipalar, agşamyz haýyrly bolsun. Edil şu wagtky aýdymy dinläňde dünýämiziň parahatlygy bir aňyňda aýlanýan, şoňa gowanýan. Şu watan säherler guşlaryň erkin sesine aýdyň eşitip bolýan watan. Agşamlary bolsa aýdymlar, saatlar bilen jemlenýän watan. Ine parahatçylygy üpjün edip oturan beýik insan, şu zatlaryň sakatyny saklap oturan mehriban arkadagymyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak, ähli tutýan tutumly işleriniň mudama rowaj almagyna arzu edýän. Inhe şu gün gadym lewap topragy, gojurly lewap zehin toýuny şeýle uludan tutupdyr. Bu ýerdäki adamlaryň döreden gözelliginiň özi çekilen zähmeti suwud edip otyr. Şoň üçin bugünkü tutulýan şeýle uly bayramçylyk dawarasy ýanglan diýarym tele bätleşigine gatnaşyjylyň, bulara gurnoýjylyň hemmesine, watandaşlarymyzyň hem hemmesine şu ýerdäki toýuň şatlygy ertirki günleri uly bir beýik maksatlara badalga berer diýip uly umyt edýän. Aslında Türkmenin özü zehinli halk. Muni atalarımızın geçen yolu suud ediyor. Paykasa bay vatan. Şu dine var aydımsa sunugotu vavatına alamızda da kadimiyette dutarının çalın saadını, dutarının tarını bilbil konurup bilen ägirtlemez kän bolan ýa-da bagşylanmazyň sesine mehelle çaqalyksız ýygnanyp giden bir toy emele gelip bilen toprak şu toprak. Edil şu jaketde ne gadim lewabyň Türkmen halkynyň umumlukda aýdymsaz medeniýetiniň ösüşlerine goşandy juda uludur. Ine gahrman arkadagymyz bolsa, dine ýaş tekinler ýüze çykarmaklyk däl. Sungut ussatlaryny yetiştirip şu watanna dünýä jemgyýetçiligine çykarmakda öz boluşly mektebi, öz boluşly tejribäni şu watanymyza kemale getirdi. Muň üçin ýene de biz hemmämiz eziz arkadagymyza hemmämiziň alkyşymyz çäksizdir. Ine dünýä gözel siziň öz ýerine ýetiren aýdymyňyzyň özem dünýä çykmaklygy bir uly ädimi suud edýän ýoluň biri. Bizim aydımsaz sunugotumuzun vekilleri millilikten arasına ayırman, emma şu sunugotun töwerekleyin köp uğurly höttüsünden gelip bilýänligine ene dünýä gözelin ýerine ýetiren aydymynyň misalyna da ýene bir gezek göz ýetirdik. Şu gahrman arkadagymyz opera sunugotuny, vokal sunugotuny bir täzeden dikellip özüm yol açıp berip mümkinçilik döredip ýaşlaňam şu uğurda zehinini synap görmeklige mümkinçilikler döredip berdi. Ine şol döredilen mümkinçilikler esasyna ondan dogry peýdalanyp ine şu dünýä gözel ýalyjygymyzyň ýerine ýetirip bilýän, ýerine ýetirjilik ussatlyklarynyň öýde bizi begenler ýa diýmek arkadagymyzyň edýän aladalary ýerine düşýär. Dünýä gözel siz bu aýdymy özüňiziň şeýle ýagty sesiňiz bilen ödem duruy o wodun şol bir wagtda ýakymly sesiňiz bilen ýerine ýetirdiňiz. Sahnada özüňizi alyp barşyňyz aýdymyň özü tebigaty ýatladyp dur, hatda şol saýlap alan libasyňyz hem edýän hereketleňiz hem ýerine ýetirjileňiz de mene dogry aýtsam şeýle uly ädimleri gördüm siziň ýerine ýetiren aýdymyňyzda üstünlük hemraňyz bolsun. Saadam gowy duýduňyz, bir de tomaşaçylarym gowy duýduňyz. Ine ikinji aýdymyňyzy ýerine ýetip berseňiz. Sağ olun halifa. Tiranisin küçülürüňe aşka bol, sallanışan gelin gyzlaryň barlar, köňüller mülküniň baky köşkü.
Ine bir aydamın dowamyny gysga wagtda sesiňiziň öwrümleri bar. Bokurdakdaky şolaň bir näçesini görkezip bilýäňiz. Bu siziň ustatlygyňyz. Ýene de bir zat aýdatym gelýär. Aýdymçy aýdymy jaýdar ýerine ýetirenni, ustat ýerine ýetirenni sözüň manysy bar. Hemmämiziň şu wagt Aşgabadymyzda seýil edesimiz gelip gitdi. Ine şu da siziň üstünlüğiniz. Sag bolun. Sag bolun Halisa. Köp sag bolun. Arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Dünya gözel köp sag bol. Aňyrda bärkä diýen. Dünya gözel köp sag bol ýerine ýetirip beren aýdam bolsun. Şirno gadyň diýelim dama belenten ýanglanmagy tüýsürekden ardy goýdýar. Şu ýanky ikinji aýdam ýerine ýetirdiňiz bolun. Menem tas goşulyp ýerine ýetiripdim siz bilen. Köp sag bol. Inni dünya gözel näl pikir edýän emin agdalar size nägil bahalary bererkä diýip. Biz pikir edýäs emin agdalar saňa gowy bahalary berer diýip umyt edýäs. Şoň üçin mehriban ileşip gelin häzir dünya gözelin ýerine ýetiren aýdymyna emin agdalarymyzyň berjek bahalary bilen tanyş bolaly. Bize şular ýaly ajaýyp mümkinçilikleri döredip berýän, şular ýaly ulakan sahnalarda çykyş etmek mümkinçiliklerini döredip berýän Mehriban arkadagymyza talip ýüregimden uly sag bolsun aýdýaryn. Goý Mehriban arkadagymyzyň jany sag, ömrü uzak bolsun. Köp sag bolun. Nenen el şarpmajak mehriban adamlar. Dünya gözel okuňyzym üstünlükli tamamlap saýlap bolan hünäriňiziň eýesi bolup ýurdumyza, watanymyza, halkymyza bir gerekli hünärmenler bolup ýetişmeňizem tüýsürekden ardy goýdýar. Sunuňat ýoluny üstünlükler hemraňyz bolsun. Köp sag bol. Sag bolun. Dünya gözel. Inni bäýatşyňyzda innik şyksetçek aýdymçyň kimdigini bilýärmi? Ýok. Gel şoň üçin. Menem bilemok. Şoň üçin häzir kärdeşimiz Ak Mehmet bilen Bosana söz geçirýär. Kärdeşler söz sizden. Durmuşun aydymyna aýtsan şahir. Goý joşgunyň ýüregine gaýnasyn. Murat mendiline maksat kerweni gowuşsunna elim sire ýaýrasyn. Mehriban ileşler edi tomaşaçylar biz ýanglan diýarym telewizionyny uly şatlyk şowkuny bilen dowam edýär. Biziň ýanymyzdaky inniki ýaş dehilni aýdymçymyz Lebap welaýatynyň Saýed Etrawynyň Medeniýet merkeziniň aýdymçysy Azat Amanow. Azat sizi bähleşde hoş gördük. Hoş bulduk, sag bolun. Türkmenistan Rowaslygyň watan ýylyna 2019-njy ýyla geçirilýän ýanglan diýarym telewizionyny gatnaşmak bagtyma hemmeser etdi. Men hem şu pursatdan peýdalanyp bize şular ýaly giň mümkinçilikler döredip berýän gahrman arkadagymyza köp sag bolsun aýdýan. Goý Mehriban arkadagymyzyň jany sag, başydyk alyp barýan ýylyrt behwetli tutýan tutumly işleri elmi dama rowaslyklara beslensin. Azat arzuwlaryň hasyl bolsun. Ine bugün ýanglan ýarym telewizionyny milli libasy, edýaka koýnekde, milli tahyýamyzda muman bir milli eşikde gatnaşýaňyz. Ýerine ýetirjek aýdymyň da milli aýdymmy? Elbetde men ýerine ýetirjek aýdymym türkmen desanlarynyň Saýatlyk Hemra desanynyň Gurjuynyň diýen halk aýdymy ýerine ýetirip bermekçi. Şeýle hem öz bäsleşýän deňdoşlarymyza üstünlük arzu edýän. Bu aýdymy haýsy halipalarymyz dinläp öwrendiňiz sebäbi biziň aýdym sasynyň bir näçe ençeme halipalary, ustatlary bar. Hawa dogry aýdýaňyz. Men şu Gurjuynyň diýen halk aýdymy ilki bilen desany okap, şoň bilen tanışdym. Ondan soňra şu türkmeniň bir zekinli tanalyan halipalarynyň biri Girman magzyny dinläp öwrendim. Şeýle hem Hajiýat Mehmetow dinläp, şolardan dinläp, biraz halipalar dinläp şolardan aldym. Diýsek ýalňyşmaryn. Ondan saňa üstünlük arzu edýäs. Sahnamyzam, tomoşaçylarymyzam, emin agdalarymyz, muman bize tomoş edip oturan ähli tomoşaçylarymyz size garaşyp durlar. Sag bolun.
gözüm bu hatastık hali gürjinin Aklıma pardı besmelilerim Hedretin zalimde galim gürjinin Yaşılır giydi ala boyu filbenin kakama tangdale hey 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 Av diye şıdırın verlileri bana hayat Türk'ü delirtin hey gürjinin Baksatında şeyda bile düşmedi Akuror men alam yara yetişmedi hey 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 Av derdim köptür derman koluma düşmedi Özer elden şedelli ey gürjinin Hem diğer bir hem yarıma bağına Dolut isen piyaletin tavına gelir Barfam kapısına yaratığına Ben varsam kalbim bokulay gürjinin Ay barfam kapısına yaratığına Men varsam hizmetkar ulu gürjinin Adat Amanov. Köp sağ ol Adat. Yerini yitirip beren aydamyl üçin. Ine mehriban iýleşler, hormatly tomoşaçylar, Adat Amanov. Türkmen yigitlerine mahsus milli zawatda yürüýti, halipalanmadan miras galan dillen dillere, nesilden nesillere, dögürden dögürlere geçip gelýän Gürjüniň diýen Türkmen halk aýdymyny Adat öz borçly owaza ýerine ýetirdi. Adat bizde üstünlük ardy edýär. Sağ ol mekan. Köp sağ ol. Mehriban iýleşler, Adatyň ýerine ýetiren aýdymyna syn bermek üçin Türkmenistanyň halk artisti Suhan Orazberdiýew söz geçirýär. Ine hormatly adamlar, hormatly dinleýijiler, hormatly aýdymçylar, şu gün şeýle bir her uğurdan aydımçıları görüyoruz. Halk aydım aytyan jiglerimizi görüyoruz. Vakal ses aytyan jiglerimizi görüyoruz. Özümüz lezzet alıp atıyorsa. Şutayda biz emin ağdalar bolsam edil dinleyici ýaly lezzet alasymyz gelýär. İçinde şeýle gowy aydımçılar var. Bir gowy aydym dinleýände bir iýiniň jümşürlük gitýär ana. Şon ýaly pursatlarym arasynda başdan geçirýäs biz. Geljekde saňa üstünlük ardy edýän. Hadi ikinji aydymdan bir owazlandyryp ber. Mele goşo mele goş Yetirmedin ile goş Kardeş yarardı olurum hey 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 Dilin bile bile goş Kardeş yarardı olurum hey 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 Dilin bile bile goş Çapatımı çap, çapatımı çap Çapatımı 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 çap Çapatımı çap, çapatımı çap Çapatımı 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 çap Karay gözlü gülümü
Nirde bolsa tapatım. Çaptel. Tapatım. Kara gözlü gülümü nirde bolsan tapatım. Şeyle olmalı. Sana gelecekte näme Ýaglan Diyarym telewiziýasyny bir sana ädim bolsun. Sana bir mektep bolsun. Şu sahna çıkıp aýdym aýtmak. Welaýatyň adyndan şey dip aýdymlar aýdyp owadan sahnada çykyş etmek siz üçin ullokan basgança, ullokan ädim, ullokan yeňiş şuň ödip. Gelecekte dogry, dürüst ýoly, hakyky eýelerinden diňläp ýankaýçymaýar eden belliklemei, gaýtalap bir gowy hakyky bagyşy aýdymçy bolup ýetişmeň. Tanymal bolmagy tüýsürden ardy edýän saňa. Sag bolun halifa. Köp. Köp sag bolun Fuhan halifa, ardylar hasyl bolsun. Köp sag bol. Adat bizde ulüsünükler ardy edýär. Halifaň beren maslahatlaryny gözegine tutup sunuň ot ýoluny bir hasam bir kämilleşip öňe gitmeňiz tüýsürden ardy edýär. Halifaň belleşi ýaly Ýaglan Diyarym telewiziýasynyň şular ýaly vilayet tapgyrynda çykyş edip şular ýaly owadan sahnada çykyş edip bir öz aýdymly sunuň otuňy ileşmede dinleýijilerime ýetirmeň özüm ullokan bagyt bolup durýar. Sag bol mekan dogry aýdýan. Mehmanlar geliňinde bolsa, adadyň ýerine ýetiren aýdymyna emin adalarymyň berjek bahalary bilen taş bolalıyň. 10, 9, 9, 9, 9. Adadyň ýerine ýetiren aýdymy jemi 65-e deň boldy. Adat ýene orýaly gadanan sununy bilen tüýsürden gutlaýar. Bide ulüsünlikler ardy edýär. Köp sag bol. Köp sag bol. Ýaglan Diyarym telewiziýasyny Ýaglan Diyarym 2018 telewiziýasynyň ýeňjisi Atajan Hojagulyýowyň ýerine ýetirjek aýdym bilen dowam edýär. Garşylalyň. Arzulap yetilen acaba yanda, güllü vatan uzak yaşı arkada. Dünya dostluk yolun açan yanda, güllü vatan uzak yaşı arkada. Dünya dostluk yolun açan yanda, güllü vatan uzak yaşı arkada. Kahraman ol mehriban diyar, Sayını güleşer merhaba diyar, parahatlı aydınlar Ýaglan yar, güllü vatan uzak yaşı arkada. Parahatlı aydınlar Ýaglan yar, güllü vatan uzak yaşı arkada. Güllü vatan uzak yaşı arkada. Getirdi solmaz yada, toylar tutyaz beslep aýdym asada. Dünya kuwanç bilen seredýär bize, güllü vatan uzak ýaşy arkada. Dünya kuwanç bilen seredýär bize, güllü vatan uzak ýaşy arkada. Kahraman ol mehriban diyar, sayını güleşer merhaba diyar, parahatlı aydınlar Ýaglan yar, güllü vatan uzak yaşı arkada. Parahatlı aydınlar Ýaglan yar, güllü vatan uzak yaşı arkada. Güllü vatan uzak yaşı arkada. Kahraman ol mehriban diyar, sayını güleşer merhaba diyar.
Gülle watan uzak yaşa arkada, yaş zehinli aydımçıyımızda köp sağ olsun aydiyaz. Mehriban iyleşir, Ýanglan Ýarym telewiziýasynyň Lewap welaýatynyň ähli gözelligi bilen dowam edýär. Bizinni yaş zehinli aydımçı gydymyzda nowaty geçirýäs. Lewap welaýat Ýörüýte Sunugat Mekdebiniň Bagtyar talibi Gülcemal Taýliýewa. Bugün hem özüniň söýgüli kanun saguralyny telewiziýasyňyzda gatnaşýar. Gülcemal, sizi telewiziýasyňyzda hoş gördük. Sağ olun. Ene bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe gülleýän, gülatjan ata watanymyz Türkmenistan diýarymyzyň saýasynda biz ýaşlara okumany, öwrenmäni, döretmäni giň mümkinçilikler bar. Men hem Lewap welaýat ýörüýte Sunugat Mekdebinde kanun hünäri boýunça bilim alýan. Bu bilimiň daşyndan bolsa men wakal aýdymlar bilen gyzyklanýan hem de wakal aýdymlaryny ýerine ýetirmegi has özüme makul bilen ýüregime ýakyn duýan. Gülcemal, taňa şeýlerak soro. Aydımçı sadana bolmadyk bolsaňyz haýsy kär saýlardyňyz? Eger men aydımçı sadanda bolmadyk bolsam, onda men Lukman bolardym. Tuwalama. Ene ýyl içinde şeýle bir söz bar, Gülcemal. Lukman bolup syrkow halyny sorasaň, dert ýeňlemez derman sözüň bolmasa diýär. Aydymyň sadyň söhbetiňem adama täsiri uly, lukmançylygyň adam saglygyna uly ähmiýetiniň madygyny biz bilýäs. Indi şu yerde aýtjak bolýandadım, siziň özüňiziň bir has gowy berýän, bir özüňiziň bir joşgunly, ruhy lezzet alýan aýdymlaryňyz bardyr. Ine şu yerde sözümizden guru bolmaz ýaly, kanun saguralam ýanyňyzda, söýgül saguralyňyz bir şu gowy berýän aýdymlaryňyzdan birini hiňlenip beriň, ondan soň sizi kän saklaman saklamyzy guradars. Böyle baş üstüne. Men Gel Türkmenistana diýen meşhur aýdym ýerine ýetirip bereýin. Baş üstüne. Köp sağ bolsun aýdýas. Gülcemal, inni biziň haýyşymyzy kabul edip ýerine ýetireňiz üçin alky bilen köp sağ bolsun aýdýas. Bir ýürek arzularyňyzy, ýüregiňizde beslen ähli duýgularyňyzy iýleşmemiz bilen paýlaşaýsaňyz. Bize şeýle işretli zamanında ýaşatýan Sunugatymyzyň hak howandary, gahrman, mehriban arkadamyzyň jany sag bolsun, başy dik bolsun, alyp barýan tutýan tutumly işleri elmidama rowaj alsyn. Sağ olun Gülcemal, arzularyňyz hasyl bolsun. Bizem size Sunugat äleminde belent üstünliklere ýetmeňizi tüýs ýürekden arzulap sahnamyza ýolaýas, üstünlik kemraňyz bolsun. Ayrım ayrım
Gülcemal Tayliyeva. Gülcemal yerine yetirip beren aýdym üçin köp sag bolsun aýdýarys. Hoş owadyňda mundan elek belentden ýaňlanyp durmagyny arzu edýäris. Gülcemal, bizde ulüsünlükler arzu edýäs. Emin agdalamyň münasip bahalaryna da iyi bolmagy tüýsürekden arzu edýäs. Inni häzir Gülcemalyň ýerine ýetiren aýdymyna öz synlaryny bermek üçin Türkmenistanyň at gadanan artisti Atajan Berdiýew söz geçirýär. Baş üstüne. Gülcemal tüweleme sen şuat iň bir klaraturna sopran iň ýokary sopranalyň bir iň bir çylşyrymly aýdymyny ýerine ýetirdiň şuat. Muny biziň bilbilimiz Medeniýet Şahberdiýew ýerine ýetirýärdi. Ýöreti şoň sesi üçin ýazylan aýdymdy şu. Ine senem tüweleme ýerine ýetirdiň şonu. Hemme notalaryň arasynda aýtdyň, ýa-ni vokalizlaryň var, şolar hemmesini arasynda aýtdyň. Dogrudanam ýokary notalary ýetmek kynrak. Ýöne sen tüweleme hemmesini aýtdyň. Şoň üçin sana berekella diýen, sana gelecekde de üstünlük arzu edýän tüweleme şeydi badyňy gowşatma. Ýene biziň döwletimizi Türkmen telewizionyallarda, diňe ýanglandylarynda da biz seni elmadama radio ýaýlymlarda, tele ýaýlymlarda göresimiz gelýär. Şoň üçin sana üstünlük arzu edýän köp sag bolun. Sag bolun Halipa. Köp sag bolun, arzular hasyl bolsun. Gülcemal, biz de ýene bir ýola üstünlükler arzu edýäs. Bizem sizi tele ýaýlymlarda, radio ýaýlymlarda tüýsürekden görmek isleýäs. Mehmanlar gelingen orta Gülcemalyň ýerine ýetiren aýdymyna emin agdalarymyň berjek bahalary bilen tanyş bolar. Sunugatymyzyň hak gowandary gahrman, mehriban arkadamyzyň jany sag bolsun, başy dik bolsun. Alyp barýan işlerem, tutumly işlerem elmydam rowa jarsyn. Köp sag bolun. Arkadamyzyň saýasyny elmydama owadyňyz belentden belent ýanglansyn. Sag bolun. Inni bäsişimizi häzir innik şyk aýdymşy bilen tanıştyrmak üçin häzir kärdeşimiz Mehmet bilen Bostana söz geçirýär. Kardeşler söz sizden. Mehriban ýerleşler, ýanglan diýarym telewizionimizi dowam edýär. Biziň ýanymyzdaky inek aýdymçymyz Lewat welaýatynyň döwletli trawnyň medeniýet merkeziniň aýdymçysy Babajan Hanmuradow. Babajan, bäsleşikde hoş gördük. Köp sag bolun. Biz de hoş gördük. Assalamu alaykum mehriban adamlar, hormatly emin agdalary. Hormatly prezidentimiziň aýdymsa sunuwatyny ösürmekde, hem de dünýä ýüzüne çykarmakda taýs tagallalar alyp barýar. Türkmen owady bilen watan wasby belentden belent ýanglanýar. Dana arkadagymyda biz aýdymçy ýaşlara sunugat äleminde giň ýol açyp berenlik üçin ullakan sag bolsun aýdýarys. Babajan, arzulan hasyl bolsun. Ine bugün ýanglanýarym telewizionine näme hil aýdym bilen gatnaşýaňyz? Ine bu ýanglanýarym telewizionine Aman Agajykowyň sadyna, Gara Seyitliýewiň sözlerine süýüji arzular diýen aýdym ýerine ýetirmekçi. Tüweleme. Süýji arzular diýip gowy atlatdyň. Ine şeyler bir söz var hemmemizden bilýäs, adam arzusuz bolmaz, kuş kanatsyz diýilýär. Siziň kiçilikden iň ul arzuňyz nämedi? Iň ul arzum aýdymçy bolmak. Onda sana şu aýdymçylyk kärine üstünlük arzu edýäs, edi arkadaly watanymyzda ýaş zekinlerimiziň muman hemmemizin arzularymyz hasyl bolýar. Indi bosan şu ýanky Kaka Babajan üçin taýýarlan bir kuştan soramyz bardy. Şoňa geçeli, ondan soň Babajan sahnamyzy gurdaýar. Mehmet, Babajan görýän bolyn, tolgun ýar edýän. Şoň üçin muny köp saklaman, sahnamyza ýollaly. Size üstünlükler arzu edýäs. Sag bolun. Goý mehriban gahrman arkadamyzyň jany sag, ömrü uzak. Mundan beýlekde tutýan tutumly işleri rowaşlyklara beslensin. Köp sag bolun. Arzularyňyz hasyl bolsun. Sag bolun. Sen
çıkarsın di Sehil bağına sana güllere atır saçıptı sen bakarsın di sil çağına akşam ak yıllarla Huda kaçıptı Appakça yıllarla açta güneni Atmanın bağına alıp dereyi Appakça bunçalar açta güneni Kalbımın bağınca yolup dereyi Öllerin kurbanı olup dereyi Sen çıkarsın di Sehil bağına Bilbille sayraşa Dağda başlapta Sen bakarsın di Sil çağına Unçalar koyun hoşu Ne de başlapta Bilbillerin sadı Açta güneni Men sana bilbili Dadın çalaya Uçalarım yedi Açta güneni Men sana tirvülün can Nedin çanaya Baktımadın baharı Yadın çanaya Baktımadın baharı Yadın çanaya Babacan Xan Muradov, berekella yerini yetirip beren aydımız üçün köp sağ olun. Sağ olun. Babacan tüycü ardıglar. Şeylem aydım gadip. Tüycü ardıglar diyen aydımı bir öz bolşu owazy yerini yetirdiňiz. Sağ olun, sağ olun. Siz sünni ardyg edýäs babajan köp sağ olun. Elmadama owadyňyz bayramlarda, toýlarda ýanglanmagyň tüýsürekden ardyg edýäs. Indi häzir babajanyň yerini yetiren aydymyny öz süýünlerine bermek üçin Türkmenistanyň sunugatda at gadynyň işgäri hak berdi, Hudaý berdi ife söz geçirýär. Alifa baş üstüne. Hormat arkadaşlarım ilkinci nowatdyş ýaşlar goňmagy, halipalar inanmagy beren mümkinçiligi üçin köp sağ olun. Jogapkärler ben halk hemmesi golluya, onu bir de eminler şu halkyň isten gözüňe tutýar, aydymçyň yerini yetiren aydym. Sen bazen o aydym taýladym. Füýzardy bolan el her döwürde füýzardy bolýar. Ýöne bagtyar zamanamyzda füýzardy bolan, edýanardy bolan, hasyl bolýan zamany ýaşaýanda şo üçin bätlisige owadan aydym bilen gel. Berekellah diýär. Sağ olun Halipa, sağ olun. Köp köp. Ödem sen öz boşlu sesin var eken owadandan. Sağ olun. Ýa-da biz elde halipalar bilýär, çärler gatnaşýar. Biz filiali men tide ýüzlemek mumman gatnaşjaklara, gatnaşanlara, täze hinlere açmagy bir ynanlan ýagdaýda şoň üçin begenýär. Ikinji aýdym aýt, onuň şu hada bütün ýetirerim ka diýen. Bolýar Halipa. Gün sayın gül açyar
ösyen özgöryen Türkmene sanrovaşlığın vatanı Dosuğunluq ile dünya uzadyan Türkmene sanrovaşlığın vatanı Yurdum öňe bar yarınımlı Vatanım kuvvetli, yaşları bilimli Eşritli günlerim bolsun dovanlı Bir karar yurdum var, arka dağım var Arka dağım var, arka dağım var Bazen berekella gelecekte öňde her maksat koysaň mysal üçin. Diňe bir urdan näl köpürlü göresin diýiler. Sen şonu oňarjaň bilýär. Sen akgöl geleceň boldun. Sağ olun. Sağ olun halifa. Köp sağ olun halifa. Ardylar hasyl boldun. Inni mehriban iýleşler, hormatly tomoşaçylar, babajanyň ýerine ýetiren aýdymyny hemmämiz belelikde diňledik. Diň sağlyk elbetde halifalamyzam öz synlaryny, maslahatlaryny berdiler. Mehmaniyetler gelinginde orta Babajanyň ýerine ýetiren aýdymyna emin adalarymyzyň berjek bahalary bilen tanış bolaly. Bir ağızdan 10. Babajanyň ýerine ýetiren aýdymy jemi 70'e boldy. Sağ olun halifa. Berekella babajan. Gadanan üstünüňiz bilen tüýsürekden gutlaýar. Siz ulu üstünlikler ardy edýär. Ýürek soğusyny beýan etdiler. Baksyna. Goý mehriban gahrman arkadağımyzyň jany sag, ömrü uzak, tutýan tutumly işleri, rowaşlyklary betsensin. Köp sağ olun. Ardylar hasyl bolsun. Sağ olun. Ulu üstünlikler ardy edýär. Sağ olun. Sağ olun. Ýanglan ýarym telewizionymyz dowam edýär. Aýdymçylar biri-biriniň joşuny, biri-biriniň hyjyly aýdymlary ýerine ýetirýärler. Inni häzir tomoşaçylarymyz şu günni el şarpsalar, ahyrky aýdymçyny eglan edýär. Arka verip uýdugmyz, sarpa bilen söýdugmyz, millet bolup, kemil çykyp, ýoluna baş goýdugmyz. Milli lider bu ýollarda siz mizemiz baýdagmyz. Can vatanım Türkmenistan, jahan içre dowam bolsun. Arka dağım, ömrüň uzak, ak ýollaryň rowan bolsun. Mehriban iýleşler, ýanglan diýarym telewizionymyzda ahyrky bolup çykyş etmek üçin Lewap welaýatynyň Dänewe Trawynyň Medeniýet Merkeziniň aýdymçysy Gurbanyguly Muhamedguliýew. Gurbanyguly bähleşikde sizi hoş gördük. Sağ olun. Assalamu alaykum, mehriban adamlar, hormatly emin agzalary. Hormatly prezidentimiz Sunwatyň hak howandary bolup, Türkmen medeniýetiniň owazyny dünýä ýüzüne çykardy. Müňdirli öwüşgünler bilen halka lezzet berýän Sunwat halkymyzyň ruhy taýdan gollap berýär. Hormatly prezidentimiz biz ýaşlara atalyk aladasyny edip, okamagy, öwrenmäge, döretmäge ähli mümkinçilikler döredip berdi. Şeýle mümkinçilikler döredip beren gahrman arkadağymyzyň jany sag, ömrü uzak, ýurt bähwetli işleri elmydama rowaj alsyn. Köp sağ olun, arzuwlaryňyz hasyl bolsun, Gurbanyguly. Nähil aýdym bilen çykyş etmekçi? Men Daňatar Hydyrowyň sazyny, Gurbanyzlar Ezizowyň sözlerini şadyan gün aýdymy bilen çykyş etmekçi. Şadyan gün aýdymy häzir tomoşaçylarymyz üçin uly ruhy lezzet berip hemme kişini şahatlandyrar diýip umyt edýäs. Ýöne sahnamyzda çykmazdan odal bir soru şadyan gün niýeňizde? Siziň durmuşyňyzda bir näçe ýatdan çykmajak pursatlar bolandyr. Şolaryň içinde iň şadyan günüňiziň birini ýatlasaňyz, hemem siz üçin bir täsirli bordum Qadiyan. Maňa 2014-nji ýylda döwlet synaklaryna üstünlikli tawşyryp, Lewap vilayet ýürüýti Sunwat mektebiniň talibi bolmak bagty nesip etdi. Şol güni meň durmuşymda bir iň ajaýyp şatlykly günleriň biri boldy. Galy bersede, ynhaşy gün ýanglan diýarym telewizionnyň vilayet tapşyryna gatnaşan, ynhaşy gün hem bir şatlygymyň çägi ýok, begenýärin. Buna hiç kimin şüphesi yok. Sebäbi bugün hemmeler üçin ýatdan çykmajak günleriň biri ýanglan ýarym telewizionnyň Lewap vilayet saýlama tapşyry ene jemlenip barýar. Ende size üstünlük arzu edýäs, Gurbanyguly. Ýöne şu ýerde bir sahnamyza çykmazdan odal bir ýürek arzuwlaryňyzy, ýüregiňizde besen ähli sözleriňizi iýleşmemiz bilen bize tomoşa edip oturan ähli tomoşaçylarymyz bilen paýlaşaýsaňyz. Sağ olun. Yeni bir ýoly bize şeýle mümkinçilikler döredip beren gahrman arkadağımyza
Çayaksız alkışımıza ýar, goý gahrman arkadağımyzyň jansag ömrü uzak bolsun. Ýylyurt wäkbitli işleri elmydama rowajlsyn. Sağ olun Gurbanuly, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Bizem size durmuşyňyzda bidama şatlykly gülleriň köp bolmagyny arzuwlap sahnamyza ýollaýas. Üsülük kemraňyz bolsun. Sağ olun. Ay günü keyfini aydım ay yarın keyfini hoşala yollayan günü tanıştık içinde kıydır dostum kalan keygim deyip geçen keyfini yönü keyfini la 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 keyfini keyfini yönü keyfini Karakol çağani uçtay götürüp Münür yarın fadan dolu kellemi Tuğdasın yarın döker oynayar Yer şol tuğdas Lığım dönemi Lığım dönemi La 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 Keyfini, keyfini, yöne keyfini Kuşlarım bağları da cağıllı çuğul Yolları da bağlarım kuşları bilir Bu tertinin yayına o teyrin ayey Keyfine keyfine yöne keyfine yöne keyfine La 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 Keyfine, keyfine, yöne keyfine La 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 Keyfine, keyfine, yöne keyfine Keyfine, keyfine, yöne keyfine Hey! Ay berekella, Gurbanuly Muhammed Guliýew. Ýerine ýetirip beren aýdymyň üçin köp sag bolun. O adyňyz mundan belenten belent ýanglanmagyň tüýsürekden ardy edýär. Töwereme şadyýan gündän aýdymy ähli dinleýijilerimiz bilen bilelikde şadyýan bolup hemmämiz dinledik. Mehriban ýerişler geliňinde orsa Gurbanulyň ýerine ýetiren aýdymyna sen vermek üçin Türkmenistanyň atgydan artisti Atajan Berdiýew söz geçirýär. Hormatly adamlar, hemmämiz eşitdik Gurbanulynyň aýdan aýdymyny, Daňatar Hydyrowyň sadyna, Gurban Nazar Ezizowyň goşgysyna şadyýan gün diýen aýdymy ýerine ýetirip berdi. Şol aýdymda dogrudanam esasy sesem gerek. Ýöne berdi esasy şu aýdymyň häsiýetini geçirip bilmekde de. Sebäbi sadyň özi şadyýan günüň häsiýetini berip durda. Şoň üçin aýdymçynyň ýerine ýetirjiginiň esasy maksady şol goşgynyň manysine görä şol häsiýeti tomoşaça geçirip bilmeli. Sen hem şol Gurbanuly tüweleme şol häsiýeti geçirip bildiň sebäbi ine şu taýda oturan hemme tomoşaçylarymyz sana görýän näle erçarpýarlar. Ana şoň miwesi da şol. Şoň üçin sana berekella diýär. Sana gelecekde de üstünlük arzu edýär. Köp sag bolun. Sağ olun. Inne ikinji aýdymam bir ýerine ýetirip beräýsin. Şirin çeker duyguları bay bolun Türkmeni sarıvaşlığın vatanı Ötü söz görüşü gülü cay bolun Türkmeni sarıvaşlığın vatanı Arkada yurdunu mekrine çoyup Ötüşte dünyanı hayrana koyup Alıp barayan yolu şeyle acayip Türkmeni sarıvaşlığın vatanı Canım
Türkmenistan'ım rovaşlığın vatanı. Köp sağ ol. Doğrudanım yürekten aydiyan oğudun eğer yanlışmayan olsam bariton sizin ba sana gelecekte üstünlük arzu ediyen özünde köprek işle gow aydımlar ait elmadama şu halipalardan sapagal ayça hem aydımlarını halipalar bilen maslahatlaş sana üstünlük arzu ediyen. Köp sağ olun. Köp sağ olun Atacan ağa. Mehriban iyleşler gelinginde bolsa Gurban Gula yerine yetiren aydımına emin ağdalarımızın berjek bahalar bilen tanış bolalım. Barağızdan 10. Gurbanlyň yerine yetiren aydymyna emin ağdalarymyň beren bahalary jemi 70'e deň boldy. Berekeler, Gurbanly kadanyň synyň bilen tüýsürekden gutdaýas elmadama arkadamyň saýasyna ugadyňyz belenten ýanglansyn. Sağ olun. Yürek joşup duranlar mümkün bolsa joşuny arzuwlaryny iýleşlerine paýlaşsam. Anha biz ýaşlara şeýle mümkinçilikler döredip beren gahrman arkadamyzyň jany sag ömrü uzak iýil ýurt behwitli işler elmadama rowaj alsyn. Dany magtym boly köňül tagtydyr. Ertirleri bugünden has ýagtydyr. Başta arka dagy altyn bagtydyr. Göz degmeden şoglap barýa gadamy Türkmenistan rowaşyň watany. Mehriban iýleşler, hormatly tomoşaçylar, Ýanglan ýarym telewizionymyzyň Lewap welaýaty boýunça saýlama tapgyr dowam etdi. Dünýä gözel bäsişlikde tügeleme aýdymçylarymyz bir-biriniň joşuny hyjyly aýdymlary ýerine ýetirdi. Bäsişimiz şatygy şowhuny betäk geçdi. Indi häzir Ýanglan ýarym telewizionymyzyň Lewap welaýaty boýunça saýlama tapgyryna gatnaşan ähli aýdymçylary sahnamyza çagyrýar. Mehriban adamlar, ana görüşümüz ýaly gahrman arkadamynyň saýasyna nähili ajaýyp pursatlary başdan geçirýär. Ana şun gadymy Lewapda Ýanglan ýarym telewizionly öz işini o tamamlady. Ana şun biz hasam bir biziň ýüregimizde buýsonç bir mewjally sebäbi näşü gahrman arkadamyz bize o bir näçe orkestrlary, taýsylyk mektepleri, o Türkmen Döwlet Simfonik Orkestryny açyp berdi. Türkmen Döwlet Horuny, şeýlede bir näçe orkestrlary. Ana şun şu ýaşlaryň arasynda bolamazda şol gahrman arkadamyzyň bize açyp beren orkestrlary, bir näçe o hor toporlary. Şul aýdymçylarda eýýäm şu ýaşlaryň görelýänligini, nusgalýanlyklaryny tüýsürekden biz buýsonyp aýdýas. Şul buýsonjy o bize gahrman arkadagymyz alyp berýär. Biziň ýaşlarymyzda güngelligiçe watana bolan söýgüsü, gahrman arkadagymyza bolan söýgüsü güngelligiçe artýar. Sebäbi ýaşlarymyz üçin, ýaşlarymyzyň ösmegi üçin, o dünýä derejesinde ösmek üçin biziň gahrman we mehriban arkadagymyz alady diýär. Ana şol pursatlary döredip berýän gahrman arkadagymyza biz näçe sawalyn aýtsam az görýäs. Goý gahrman arkadagymyzyň janynyň sag bolmagyny, ömrüniň uzak bolmagyny, janynyň sag bolmagyny ilmidama şu Türkmen sungaty gahrman arkadagymyň saýasynda tüýsürekden ýanglanmagyny arzu edýär. Indi şu jemleýici pursatda hemme gatnaşan o aýdymçylary tüýsürekden gutlaýar. Lewap welaýatynyň halipalaryny hemmeňizi sebäbi 70 baha 5 dan 70 baha deň boldy. Tüýsürekden gutlaýar. Inni biz
ana şu emin agdalar bilen maslahatlaşyp bir netije geldik. Häzir ursut berseňiz 2 tane ýeňijini yglan edýäs. Olaryň birincisi Faruk Ergeshev. Kutlaýar Faruk Ergeshev. El şerkaf mehriban adamlar. İkinci aydymyz kimiz bolsa? Gülcemal Taýliwa. Gülcemal Taýliwa. El şerkaf. Yine öyle hem aydımçılığımızı, katnaşan yaşlamız tüysürökten kutluyor. Koy ilmidama, kahraman arkadamın sayesinde şuloriyali bayramçılıklarda görüşüp duralım. Sağ olun. Mehriban adamlar, hormatly tomoşaçylar. Häzir ýanglan ýarym 2019 telewizionyna gatnaşan ähli aydymçylygymyzy hormatly prezidentimiziň adyndan gymmat bahal sowgatlar gowşurulýar. Mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, aydym sadyň hormatly müştaklary. Ine ýanglan ýarym 2019 telewizionynyň lewap golaýaty boýunça saýlama tapgyram tamam boldy. Bizim telewizionyň şuňky ýeňjilerini döwlet derejesine geçirijek jemgyýetçi konsertide ulus sünnükleriň ýar bolmagyny tüýsüregimizden arzu edýäris. Bize şeýle eşleti zamanany şu ajaýyplyklary sowgat beren, peşkeş beren. Bize ähli wagtda görelli mektep bolup duran Kahraman arkadamyzyň janynyň sagy, ömrüniň uzak, belent başynyň aman bolmagyny arzulaýas. Koy ediz arkadamyzyň alyp barýan işleri mundan meýlägem rowaşlyklary besensin. Kahraman arkadagly ýurdumyzda türkmen aydym sallary belentden belent ýanglansyn. Hoş, sağ olun. Balta